بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحواله إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, Ýaşaýyşlaryňyz bereketli bolup, iman ýöräp, abraý ýöräp, mähebbet ýöräp, bereket ýöräp, Allah Tagala siziň dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň mähbuby, gowy görýän sahabasy. Hazreti Aminul Ummet, şu ummatyň iň ynamlysy Hazreti Abu Ubaýde razyýallahu anh. Kän adamlar bar Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamy gowy görýärler, elhamdülillah. Emma bir niçe adamlar bar, Pygamberimiz olary gowy görýär. Kän adamlar bar, Pygamberimizi gowy görýärler. Emma bir niçe adamlar bar, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam olary gowy görýär. Eý jemaatlar, olaň bir niçesi tanyldy taryhda we bir niçesini bir ynsan tanymady, kyýamatda tanyjaklar. Eý jemaatlar, olaň bir niçesini ynsanlar taryhda tanydy we bir niçeleri Kyýamatda belli boljak bu dünýede bir nefer biljek däl ony. Iliň içinde iliň biri, emma gije ybadata duranda biziň gözümize gündiz açyk howada gün, hurşyt gün näjüre görünýär? Olar-da gije ybadata duranda perişdeleň gözüne gün ýaly bolup görünýärler. Ýeriň ýüzünde bir gün duran ýaly. Taryhda tanylyp geçenleň biri Hazreti Abu Ubeýde. Allah Taala şu oturanlaň tarapyndan we daşarda eşidýänleň we hyzmat edip duranlaň tarapyndan we zebt bolup dur başga ýerlerde, başga ýurtlarda-da diňleýänleň tarapyndan Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama we Abu Ubeýdaga kamil salat we salam hediýe etsin. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Ni'mer rejul Abu Ubeýde ibnel Jarrah. Abu Ubeýde ne beýle gowy adammy diýipdir. Abu Ubeýde ne beýle gowy adam diýipdir. 28 ýaşyň töwereginde ka musulman bolýar. Hezreti Omar razyýallahu anh halyfa wagtynda. Hazreti Ömer el-Faruk halyfa wagtynda bir gün adamlar bilen oturanmyş. Oham ýanyndakilerine aýdypdyr, Tamannaw diýipdir. Her kim ýürek höwesini aýtsyn diýipdir. Hamana palan jüre zat bolsa men hoş boljak-da diýip. Her kim öz ýürek höwesini, ýürek arzuwsyny aýdypdyr. Hamana biri aýdypdyr, bir öý doly malym bolsa, altynym bolsa, Alla ýolunda harç etsem we her kim oturanlaryň içinde sen näme diýýäň, sen näme diýýäň, sen näme arzuw etýäň diýip, her gaýsy Hudaýyň ýolunda arzuwlary aýdypdyrlar, ýürek höweslerini. Fekale Seýiduna Omar razyýallahu anh, Lakinni atemenna beýten mumteli'en rijalan misle Abi Ubeýdeh. Lakinni atemenna beýten mumteli'en rijalan misle Abi Ubeýdeh. Seň ýürek höwesiň näme diýipdirler hezreti Omara. Meň ýürek höwesim bir giň salon bolsa, giň öý bolsa, giň öý bolsa, içi Ebu Ubeýde ýaly adamdan doly otursalar-da diýipdir. Içinde şo öýüň içinde tamam tykylyşyp otyrlar, hemmesi Abu Ubeýde ýaly adamlar bolsa-da diýipdir. Ajap gowy boljak-ha diýipdir. Her ýurtlara adam ibersem teýýar-teýýar, Allanyň ýolunda şäherlere, ýurtlara ibermäge ynamly-ynamly, mert-mert adamlar bol-bollugy bolýar diýipdir. Ýürek höwesim şo diýipdir. Bir öý doly adam bolsa, hemmesi-de Abu Ubeýde ýaly bolsa-da diýipdir. Hormatly hajy dädeler, gülala jawan dostlar! Bir mukaddeme aýdaýyn Hazraty Abu Ubeýdäň eden işinden çyryp. Tä Hazreti Abu Ubeýdäň eden işini hormat goýdugym bolsun. Bir hormatly kagyz bolsa, onuň daşyna altyndan altyndan sandyk altyndan sandykça bukja bejerip içinde goýulýar-da. Hezreti Abu Ubeýdäň eden işini altyna gaplap hyzmatyňyza ýetireýin. Ulamalar aýdýar, Allah Taala şu bize beren agzalarynda, el, aýak, göz, gulakda her gaýsynyň şükür etmeli wezipesi bar diýýär. Eliň gadryny biljek bolsaň, eliň bir etmeli sogaplary bar. Bir ejiziň elinden tutmak. Gözüň özüniň gadryny biljek bolsaň etmeli sogaplary bar. Düze daga jeňňele çykaňda Allanyň azym gudratyndan ybrat almak. Gysgaja gysgaja aýtyp barýasda. Düze daga jeňňele çykaňda, derýaga deňize çykaňda Allanyň azym gudratyndan ybrat almak we ynsan ejizjedigini bilmek. Eşidýän gulagyň şükri. Gawyny eşitmek. Gawyny eşitmek. Ine gawyny eşidip otyňyz. Jennet gürrüňleri eşidip otyňyz. Allah size jennetiň özüni nesip etsin. Gawyny eşitmek. We musulmanyň aýbyny eşitmesizlik. Eşitmesizlik, bideregi eşitmeli däl, gulagyň şükrüniň wezipesi. Ulamalardan sorapdyrlar, Ýöreýän iki aýagyň şükri näme diýipdirler. Iki aýagyň gadryny biljek bolsaň näme etmeli? Iki aýagyň şükürişi diýipdir. Är kadamynda gezseň, ärtek bolar sen diýipdir. Gowy adamlaň yzyndan ýörimek. Gowy adamlaň ýolundan gitmek. Gowulaň tutýan o yzyndan ýörimek diýdigi aýagynyň basan ýeri diýdigi däl ki. Aýagyň wezipesi şol diýipdir. Oturyşmana gideňde, ugramana gideňde, gülüşmäne gideňde, ine şujürek jeleseleri diňlemäne gideňde. Aýagyň wezipesi gowy ýerlere, Allanyň söýjek ýerlerine gaşyn gitmekdir. We ahyrkysy diliň we agzyň şükri. Diliň agzyň şükri. Bu iki tüýsli bolýar. Din ylmydyr jemaatlar bular. Bular din ylmy, şerigat ylmy. Diliň şükri iki tüýsli. Biri Hudaýyňa şükür etmek. Nähilli? Diňläň. Galen Nebi sallallahu aleýhi we sellem li rajulin keýfe asbahta. Bir gün Pygamberimiz aleýhissalam birine aýdypdyr, sagaman ördüňmi diýipdir, ertir bilen na. Sagaman ördüňmi diýipdir, türkmen şeý diýýär. O hem ol aýdypdyr, bi haýr, gurgun ördüm diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam gaýta sorapdyr, keýfe asbahta diýipdir. Ol ýene aýdypdyr, Gurgun ördüm diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam üçülenji gaýtar sorapdyr, Sag-aman ördüňmi diýipdir. Onda aýdypdyr, Bihaýr ahmadullaha we eşkuruhu. Hudaýa şükür sag-aman ördüm diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Häzellezi aradtu minke. Şuny eşdesim geldi senden. Hudaýa şükür diýip aýt gapdalyndan diýipdir. Öwürläp-öwürläp soranym şondan çürim diýipdir. Gurgun ördüm, Hudaýa şükür diý. Elhamdülillah sag-aman ördüm diý. Elhamdülillah gurgun ördüm diý. Hudaýa şüküriň diliň bilen aýt diýipdir. Ine bula Hudaýa şükür etmek agzyň, diliň, dodak, dişleň wezipesi. Ýene bir şükür bar. Bütin ynsan ýeriň ýüzünde ýadyndan çykaryp barýan şükri. Ynsan ýadyndan çykaryp barýan şükri. Muňa iliň içinde teşekkür etmek diýerler. Taňry ýalkasyn diýmek, diliň, agzyň, dodak, dişiň wezipesi. Taňry ýalkasyn diýmeli. Ýüzüň ak bolsun diýmeli. Döwletiň artsyn diýmeli. Abraýyň artsyn diýmeli. Allah padaşyň bersin diýmeli. Süýji kesiň aýt garry türkmeniň aýtýan zadyndan. Din wezipesi daşa. Ynsan muny ýadyndan çykaryp barýar. Ene-atasyna teşekkür eden ak Taňry ýalkasyn, ýüzüň ak bolsun. Wezipesi diýip aýdyp otyr. Öz adamsyna teşekkür eden ak ene-atasyndan öwrenmändir. Ýa öwrense-de eden ak-da, tekepbirligi bar. Ýüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn, halal çöregiň yzynda gezipbäň diýmeli. Öz zenanasyna teşekkür edenak. Gaza nahar teýýarlanda, egin-baş ýuwanda din wezipesi-da, Taňry ýalkasyn diýmek. Diňläň ulamalaň sözünden. Eşdensiňiz ikilenji Omar diýilýändir, Omar ibn Abdul Aziz diýip biri geçipdir. Şoň ýanyna bir kerwen gelipdir bir wagtda. Ve kana fihim şabbun fe ahaza yahtub. Sadalyk giňlikden aýtsam bir patyşa da o. Omar ibn Abdülaziziň ýanyna bir kerwen gelipdir. Içinde 30-40 nefer adam bar bolmaly. Omar ibn Abdülaziz şu şaň özi, halyfaň özi 30-35 ýaşynda-da, oň hemme ömri 39 ýaş Omar ibn Abdülaziziň. 39 ýaşda dünýeden geçýär, 40 ýaşda diýäýeli. Hulasa, şu patyşaň ýanyna bir kerwen gelipdir. Şu kerweniň içinde ýaşuly, ýaş kiçi barmyşdyk. Bir jowan oglan turup, gürrüň başlapdyr. Bir kerweniň içinden bir nefer keplemeli-la, hemmesi gygyryşsa manasy bolmaz. Bir ýaş oglan turup, kepläp başlapdyr. Fekale Omar, El-kiber, el-kiber! Ýaşulurak tursun, ýaşulurak tursun diýipdir. Näme ýaş oglan turdy diýipdir. Fekale şabbu, Ýa amiral mu'minin! Oham ol ýaş oglan dik du kerweniň tarapyndan kepleýän ýaş oglan-da. Onda ol aýdypdyr, Ýaşuly korrak keplesin diýýäň diýipdir. Eger ýaşuly korrak öwe süýşmeli bolsa, senden-de ýaşulular kän diýipdir, sen otyň patyşalykda diýipdir. Bes ejaza ber men keplejek diýipdir. Lew kanal amru bis-sinni lekana fil muslimine men huwe asannu minke. Senden ýaşuly adam kän musulmanlarda diýipdir. 35 ýaşda otyň diýipdir patyşalyk hylafatynda diýipdir. Aýyp dälki diýipdir. Fekale tekellem. Gürrüň açanda diýipdir. Ýaňky ýaş oglan kerwen tarapdan aýdypdyr, Bular ynsanmyşdikler. Jemaatlar, bular gowy adammyşdikler. Kefi gulak asýanmyşdikler. We indi oň mana aýtjak kefini diňle jowan oglan. Lesna wafdur ragbet we la wafdur rahbe. Eý halyfa, eý patyşa diýipdir. Senden bir mal, bir kömek istemäne-de gelen kerwen däl, senden gorkup-da gelen kerwen däl biz diýipdir. Gowulygyň-a bize geldi diýipdir. Gorkar ýaly-da adalatyň bar, gorkup ýörmeli däl diýipdir. Biz senden gorkup-da gelemizak, bir zat höwes edip-de gelemizak, bir zatjyk bersene bize diýip. Oňam ol Omar ibn Abdülaziz aýdypdyr, Näme üçin geldiňiz onda diýipdir. Fekale wafdu şükür, ji'nake neşkuruke we nensarif. Biz saňa geldik, fakat şu kefi aýdyp yzymyza gitjek diýipdir. Ine kefimiz şu diýipdir. Taňry ýalkasyn, ýüzüň ak bolsun, döwletiň artsyn, abraýyň artsyn, görjegiň gowulyk bolsun, Allah senden razy bolsun, şuny ýüzüňe aýdaýyn diýip geldik, indi barýas biz diýipdir. Gelşimiz şundan çürim diýipdir. Muňa diýýärler ynsanlyk. Muňa diýýärler adamkarçylyk. Muňa diýýärler taňryýalkaly bolmak. Wah, muňa diýýärler bilmänşik bolmasyzlyk. Bular jemaatla bilmänşik bolmaýanmişdikler. Ondan çürim Allaň ýanynda derejeleri ulumyşdyk. Emma bu zamanda her kim bilmänşik bolýar. Ondan çürim dereje paýda alyp bilenakda. Gowy adamlar bar, bilmänşik bolýarlar. Gowy adamlar ha, bilmänşik bolýarlar. Ondan çürim öweze çykyp bilenaklarda. Welilik makamynda, asmanda melekut makamynda, perişdeleriň gözüne ýyldyz kebin, aý kepin, gün kepin görüler ýaly ýagdaýa girip bilenaklarda. Näme üçin? Bilmänşik bolýarlar. Bilmesizlige öwürýär. Bilen şyk bolmaly. Bilmän şyk bolmaly däl. Asyl ynsanyýet keramaty şy. Ine dişiň, agzyň, diliň şükri jemaatlar. Däne-däne din ylmyndan, şerigat we tarykat ylmyndan Döwüm-döwüm süýtden gaýmak sogran ýaly. Köne türkmen aýtýarmyşdyk, süýt meňki, gaýmak dostumyňky diýýärmiş. Gaýmak ýaly edip hyzmatyňyza ýetirilip du. Allah sizi şu gürrüňleň ähli etsin. Indi bu gadar gürrüňler nämä geldi diýsene, Abu Ubeýdäň gürrüňiniň deslabyna altyn mukaddeme boldy. Ine şunuň üçin diňläň. An Ummil Mu'minin Aişete Siddiqa radiyallahu ta'ala anha. Bir gün enemiz Hezreti Aişa gürrüň taryf etipdir, gürrüň aýdypdyr ýanyndaky oturanlara. Enemiz Hezreti Aişa kimiň gyzy? Hazreti Abu Bekr Siddigyň gyzy. Enemiz Hezreti Aişa aýdypdyr, bir gün dädemden bir gürrüň eşitdim diýipdir. Abu Bekr Syddykdan bir gürrüň eşitdim. Näme gürrüň? Ine şu. Bir gün Abu Bekr Syddyk gürrüň beripdir, razyýallahu anh. Ohud urşundadyk diýipdir. Ohud urşy hemmäňiz bilýäňiz. Ohud urşundadyk diýipdir. Jeň höwri ula turdy diýipdir. Aldyrama düşdük diýipdir. Gyssaga düşdük diýipdir. Musulmanlardan nada gaçan bardy diýipdir. Gaçan gaçyp giden. Gaty gyssaga düşdük diýipdir. Birniçe az sahabalar pygambarymyzyň daşynda töwereginde galdylar diýipdir. We şo ýagdaýda-da bir gaty zarba, gaty degdi, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň-da mübärek geýen dony demirden dondy diýipdir. Demirden köýnek, demirden don geýilýär, gaty zarbalar degende kesmer ýaly, öldürmez ýaly. Birniçe sahabalary şony geýipdir. Demirden eginbaş-da. We kellä-de geýilýär. Aksini, suratyny ýa hemme kişi oglançyklara çenli bir mahal bilýär. Şo gadym zamanlarda Hezreti Dawutdan bärik barmyşdyk bi. Nebi Ekrem aleýhisselam-da şony geýiglimişdik. Oňa Hezreti Ebu Bekir Siddik gürrüň beripdi. We rumiýe Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem, oňa pygamberimize gaty ok atyldy we ok-da mübärek Kellesine geýigli pygamberimiziň demirden donyny degdi we şol demirden iki demir, iki uçly demir Resulullah janyň jennet gülünden owadan nurly jemalyna şu iki demir çümdi diýipdir. Ine Resulullah janyň ýüzüne derman mübarek nurly ýaňagyna jeň meýdanynda iki demir çümdi. Indi Ebu Bekr Sytdyk muny gürrüň berýär. Çümelligini bildim, ýortup ugradym Resulullaha gaşyn. We insanun kad aqbala min qibelil meşrik yatiru taýaranan. Gündogar tarapdan bir adam gelýär, göründi uçup gelýän ýaly diýipdir. Ýortup gelýär, uçup gelýän ýaly diýipdir. Fekultu Allahümme ec'alhu ta'a. Am Ebu Bekr Siddik aýtýar, içimden aýtdym, Hudaýa belki musulmanlaryň biri bolsun, duşmanyň biri bolmasyn diýdim diýýär. Gurhawyryň içi-de. Gördüm bir adam gündogar tarapdan gelýär, uçup gelýän ýaly. Bir uly guş gelýän ýaly. Fekultu Allahümme ec'alhu ta'a. Hudaýa gowy adam bolsun belkim diýdim diýýär. Ikimiz-de ýetdik pygamberimize, o maňa görä birimi öwräk ýetdi, görsem Abu Ubeýdemişdik diýip. Görsem ummatyň emini Hazreti Abu Ubeýdemişdik, maňa aýtdy, Es'eluke billah, Es'eluke billah, Es'eluke billah ýa Aba Bekr. Eý Ebu Bekr, Allah üçin senden dileýän, senden isleýän şu demirleri mübärek ýaňakdan men çykarjak diýipdir. Ebu Ubeýde şeý diýipdir. Hudaý üçin senden dileýän, senden isleýän şu mübärek ýaňaga, mübärek Nurly jemally Nebi Ekrem aleýhissalamyň derman ýaňagyna giren, dulugyna giren iki demri men çykarjak diýipdir. Dyrnak oňa ýaramaýar. Barmakdan-da ejiz ol demir. Birje ýoly bar, diş bilen çekmeli. Abu Ubeýde dişiniň şükürini eda etjek bolýar. Altyna gaplan gürrüňlem şunuň üçindi, jemagatlar. Abu Ubeýde dişiniň şükrüni eda etjek bolýar. Diňläň. Abu Bekr Siddik aýtýar, Feterektuhu, bolýa sen çykara diýdim diýýär. Feahaza Abu Ubeýde biseniýetihi ihda hilkateýil migfer fenezaaha we sakata ala zahrih. Oňam mübärek dodagyny açyp Ebu Ubeýda, öwki maňlaý dişiniň biri bilen şony gysyp çekdi, emme demiriň birini çykardy we Ebu Ubeýdäň özi arkalyn ýere ýykyldy we bir maňlaý dişi-de gaçdy diýipdir. Ebu Ubeýdäň maňlaý dişi şükrüni Resulullah jana feda etdi. Dişiniň şükrüni Resulullah janyň mübärek ýaňagyndan çürim feda etdi. Muňa diýýärler dişiniň şükrüni eda etmek. Emma ýene bir demir galdy. Şu ýatan ýerinden zyňdy-da turdy, o bir demri-de ýene-de mübärek o bir maňlaý dişi bilen çekdi. Fesakatat. Ýene-de ona çykardy o birinde derman jennet gülünden owadan nurly jemal Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aleýhi we ala Ebi Ubeýde ekmelut teslimati wet tahiýýati wes salawati we ejmeluha we erfauha. We anwaruha we azharuha abadan abida. Oham Abu Bekr Siddik aýdýar, Ondan beýläk Abu Ubeýde iki maňraýy dişi ýok boldy. Taryhda Abu Ubeýdaga Esrem diýerler. Esram. Esram diýdigi öwki maňraýy iki dişi ýok adam diýdigi. Taryhda gözläň Esram diýiň Abu Ubeýdany getirýärler. Öwki iki maňraýy dişi ýok adam diýdigi. Abu Ubeýde şükrüni dişiniň şükrüni Resulullah jana feda edipdir. Hop, bu gürrüň bu meýdanda bolýa. Hazreti Abu Ubeýde beýle şükür etipdir. Biz näçerek bu gürrüňden ders almaly hom. Biziň üçin gerek gürrüň ýerde hom. Men-de şo wagt bolsam-da, dişim bilen çeksem-da diýip aýdyp bolarmykam? Her musulman aýdar bir kese. Emma sen onda-da muny aýtma. Iki tarapdan muň jogaby bar. Gaýta aýdaýyn. Bir jemiň içinde ýürek höwesiňdir. Oňa gürrüň ýok. Ol her musulman ony höwes eder. Ola diş, janym feda, malym mülküm feda Resulullah janyň özüne-de bir görüminden çürim. Bir jemalyna nazar etmeden çürim. Ine men şi meni gözle diýmeden çürim, janymyz, malymyz, öwladymyz, ene-atamyz, mülkümiz bilen fedasy bolsun Resulullah janyň özünden çürim-de, bir jemal ine meni gör diýmeden çürim. Indi sorag şi, Men ne bolsam feda etsem diýip jemde aýtma ýöne, ýüregiňden aýt goý. Näme üçin? Eý jemaatlar! Gysgarak aýdaýyn, sadarak aýdaýyn, bütin diňleýänleň zehinine görä aýdaýyn, agyrrak aýtsam şaýat agyrrak bolup düşsün. Sultan Baýezid-i Bestamyň döwründe Sultan Baýezid-i Bestamy Soltan Baýezid-i Bestamy, Sultanul Arifin. Bestamyň adamlary Baýezid-i Bestamyň gadryny bilmändirler. Bestamdan çykaryp kowup goýberipdirler. Namazly hemmeleri, Kuran okaýan adamlar. Kafir dälmişdik obasynyň adamsy. Bestamdan kowup çykaryp goýberipdirler. Bestamyň ulukan derwezesinden itiläp çykarypdyrlar Sultan Baýezidi Bestamy. Öz obasynyň adamlary. Öz şäheriniň adamlary. Aham şäherden çykanda Baýezid Bestamy aýdypdyr, Men näme diýip kowýaňyz diýipdir. Sen biderek adam diýipdirler. Baýezid Bestamy kuddise sirruh gülüp aýdypdyr. Öz halyndan özi habary bardyr. Bir şäheriň iň bideregi Baýezit bolsa, siz ne beýle gowy adamlar bolmaly onda diýipdir. Hazreti Şibli öz döwrüniň ferdi beýik öwlüýalarynyň biri. Ony obasynyň adamlary gadryny bilmändirler. Ona ýöne kowmandyrlar, daş belläp kowupdyrlar. Biz aňyrrak zamanda bolsak, gaýtam işi zaýalaýanlardan bolamaýly. Ýaşap beren zamanyň, meýdanyň gadryny bil. Işdä gürrüň üstünden baraýyn. Hazreti Şiblini obaň adamlary daş belläpdirler. Ýumruk ýaly, ýumruk ýaly daş püt, püt, püt degýänmişdik. Ýöne barýanmişdik geýimine dolanyp. Oňam bir kişejik daş degipdir. Ah, gaty degdi bi maňa diýipdir. Oňam beýlek geçenden soň, märeke galandan soň biri ýortup baryp sorapdyr. Ýumruk ýaly, ýumruk ýaly daşlar degenine awunmadyň diýipdir. Bir kişejik daş degenine ah gaty degdi diýdiň, aslyň gelişmedi diýipdir. Hazreti Şibli kuddise sirruh ol beýik pir aýdypdyr. Ol ýumruk ýaly ýumruk ýaly daş bellärler-ä, hamana haky bar diýýän meni tanyýan akla diýipdir. Ýöne milletiň agzyna ökünip şolaň içinde meň halymy bilýän we meni tanyp-da milletiň kefine ýöne hawa diýjek bolup biri meni belledi diýipdir. Kiçijik daş bilen belledi adamlaň agzyna ökünip diýipdir. Ýöne o meni tanaýan adam bolup belledi maňa gaty degdi diýipdir. O başgalar-ha bilmän belleýärdi diýipdir. Olary sabyr etýärdim we olaryň hakynda doga etýärdim diýipdir. Aý bilmän etýärler-dä diýipdir. Emma bir kiçijik daş maňa gelip degdi diýipdir. Meni tanyp durup, bilip durup belledi diýipdir. Adamlaryň kefinden gaçyp diýipdir. Emma ol maňa beter gaty degdi diýipdir. Geçip gitdi bir taryh jemaatlar. Näçe? 100 ýyl, 200 ýyl, 1000 ýyl geçdi bu gürrüňden. Aňryrak bar. Hazraty Şibli we Bestamyň gözüniň nuruna bar. Şibliň-de, Bestamjanyň-da kellesiniň täjine bar. Ymam Agzam Abu Hanifä bar. Tä ölinçä Bagdat bilen Kufäň adamlary ýamanlap gezýärmişdikler Abu Hanifäni. Tä Ymam Agzam dünýeden geçinçä, Bagdat bilen Kufede bolýar-da Ymam Agzam, tä dünýeden geçinçä, agzyny dolduryp ýamanlaýanmyşdykdy. Abu Hanifäň şägirtleri bir ýaňa baryp, Abu Hanife aýtdy diýenlerinde adamlar türkütýärmişdikler, Oh, biz-de oň ýanyna barýarmyşdyk diýipdir. Bütin taryh kitaplarda bar şu gürrüň we jahanda aýdybermeli gürrüň, senetli mana gürrüň-de. Bu bir gabatdan gabada hiç kimiň görmedik kitabyndaky gürrüňler däl bular. Dünýäň taryhynda ýalpyldap dur. Emma öz döwründe Bagdat bilen Kufede ýamallap, hatda Basra-da ýetiripdirler. Emma özi dünýeden geçenden soň musulmanlygyň deň ýarsyna barýança bir milliarda golaý hanafi mezhep bar. Adamyň dili bilen bolmar ahym din din Allaňky din Allaňky din Allaňky gürrüňden çykmaýyn gürrüň nämedi gürrüň ah mende şo zamanda bolsamdan kän aýtyp ýörme ýerden ýerden girip ýerden çykjagymyz belli däldir şu zamanda ýaşap bäň şu zamanda etjegiň işiň ediber ine meýdan din meýdany dünýä meýdany Nefes çekmegiň meýdanyň, saglyk meýdanyň, ömrüň ba meýdanyň, ejeliň ba meýdanyň, fursatyň ba meýdanyň. Nefesimiz sanagylja-da, her kim ölmäkä daşyna ferişdeler üýşýär. Çörek, çörek iýmäň ferişdesi aýtýar, ýene bäş lokma iýmeli ondan beýläk agyz tamam diýýär. Nefes çekme, nefes, dem çekme. Dem çekmäň serişdesi aýtýar, 150 demi galdy, 150 demden soň baglanýar diýýär. Tamam ony baglagly, hemmämiziň döwregimiz kitap hesapdan doly. Şu mahal meýdan. Näme diýeli? Dişimiziň şükürinden çürim. Dilimiziň şükründen çürim, dodak agzyň şükründen çürim. Hiç kimiň görmejek wagtynda, hiç kimiň bilmejek wagtynda Resulullah jandan çürim etjek zatyn. Ýüz gaýtar salawat şerifiň oky. Tamam edep bilen oky. Bärsi ýüz gaýtar. Dişiň, diliň miswak urdy arassaja et-de, Pygamber jana salawat şerif oky. Bu gün eşidip, şu gün okyp ertir ýadyňdan çykarma. Resulullah janyň kän geçdi bir ýylda bu gürrüň. Şo lähze perişdeler eltýärler, Palanyň ogly falany ýa Resulullah saňa salam aýtdy diýilýär. We kyýamatda-da sende tanyş bolýaň Pygamber janyň. Hä palanyň ogly falany güne ýüz gaýtar maňa salam ibererdi. Kämil ygtykadymyz bar muňa. Bütin ygtykadymyz bar. We şu ygtykadymyz bilen-de kyýamatda Allanyň huzuryna barjakdyrys. Inşallah. Resulullah jana habar berýärler. Şu mahal saňa palanyň ogly palany salam aýtdy diýip. Ine, meýdan işi. Eliňde tesbih bardygyny biri görse salawatyňy eşitdirme. Goý, tesbih sanaýanyň bilsin, salawat şerif okaýanyň iň gadyr şähetde yşkyň öz içiňde galsyn. Ýa ýene bir dişiň şükri bar, diş agzyň şükri bar. Ony muny ýamanlamadan mäkäm sakla. Dil bela, diş gala diýipdir köneler. Dişiňi ur, diliňi oýnatma. Dodagyňy-da daşyndan gys. Gadym adamlara içdin bir süňkden, bir etden gala goýupdyr Allah Tagala dilden çürim. Ine burny açyk goýupdyr. Gözde birje däne goýupdyr. Eli azat goýupdyr. Aýagy azat goýupdyr Allah Tagala. Emma eý musulman, ýadyňdan çykarma, diliň agzynda Allah iki gala goýupdyr. Biri süňkden, biri dodakdan. Paçawlap oturma, ýüküň agyr bolar. Sözläbilseň ýagşy sözle, ýagşy söz tapmasaň otur sommalyp diýen Magtymguly şa. Otur kän gepleme diýipdir. Kyýamadyňdan gork. Allahdan gork. Allahdan gork. Allahdan gork. Ine muňa diýýärler dişiň şükri. Muňa diýýärler diliň şükri. Muňa diýýärler dodagyň şükri. Ine aňsatjak, däne-däne türkmen dilinde aýdylyp otyr. Abu Ubeýde razyýallahu anh dişiniň şükrüni Resulullah jana feda etdi. Aý men-de şo zamanda bolsamy kän gürrüň etip ýörme. O zamanda ýirek-ýirek düşjegimiz belli däl. Çenança şu zamanda-da bir topar adamlar ýirek ýerden girip ýirekden çykjagy belli däl. We hemmämiz-de şeýle. Allahdan diläp oturmaly. Hudaýa rahmet gapyňdan aýyrma diýip. Allah Taala sizi içerleňiz bilen, dostlaňyz bilen, ussat şägirtleňiz bilen, gowaşýanleňiz bilen, hatda ölüp ötüp gidenleňiz bilen Allah sizi rahmet gapysyndan aýyrmasyn. Hudaý Taala sizi mahşer meýdanynda Ine bir-de Abu Ubeýde gürrüňini eşidýärdik diýilýän adam bolupda, edep-hormat bilen, mähebbet bilen gollaşmak hemmäňize nesip etsin. Bir Alham, üç Kulhuwalla okaýlyň, il-gün Watanymyz we bütin musulmanlara doga edeýliň. Okaberiň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.